Men adım Murat. Yıllar boyu erwet işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan doly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töwerine küçüklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny adamdan mukallanyny bilmeýär. Ýöne bun Kakymyň ýatynyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýörümden rady etmek isleýär. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakikalmahım mende, razı bol menden. Men tova ettim günahime, razı bol menden, razı bol menden. Maňa kömek ediň. Kömek ediň maňa. Men korkýan. Kömek ediň. Kömek ediň maňa. Ýok! Evet abi. Tilkeleme. Ünsürek bol. Olya. Getirin onu. Getirin. Ey Allah. Evet abi bol. Murat özüne edeptin. Näme ettin? Aýtdym ataňa. Özüňe agram talma diýdim. Sen näme ettin? Teret bol. Ýuwaşrak. Murat. Ne taň ýagdaýyna ähil Merwe? Damar uşun gördüňmi? Gan watysyna ähili. Ýok, men bilem o. O ne ähil bileňok Merwe? Bärde onda sen näme edýäň? Goýber han aýrylany, aýryl. Hasta ölüm halyna ahyry. Tiýdirek bolýan, han bolun tiýdirek. Gyýdym, ne ähili? Melek hanım ýagdaý gowy däl. Ölüm bile ýaka tutuşýar. Beýin damarlarynyň birine kanlar talanýar. O kan damarlary baglapdyr. Heni deri ýöne. Gyýdym. Aýt. Näme bolady aýt eşdeli. Näme garaşsaň garaş bermeli kaka. Näme garaşsaň.
Murat. Oğlum. Yavuz. Ha, Yavuz tur, bir ses eşdildi. şemallar. Kapı yapılanlar da. Yavuz oğru var. Kim ol? Kınavadım. Ağzından kınavadım. Kömeğedim. Hayş ediyen kömeğedim. Özüňe gel Murat, haýyş edýän oýan, ýalbarýan özüňe gel. Saň aýtmadyk zatlaryň baryny aýtjak. Saňa sen nähili? Seni nähili? Merwe. 314 täkine ýasaglaň dermanly berdimmi? Men ýatdan çykarypdyryn ýöne bermeli wagtymdan bary ýok 5 minut geç galym. Häzir berjek. Elbetde berersin. Sen näme şu hastaganada ýatan diňe Murat diýýärmi? Başga da yüzlerçe ýasagymyz bar Merwe. Haýyş edýän, men bagyşla. Menden razy bol. Haýyş edýän. Gaýrat edin, meni bagyşla. Bolmaz. Seni bağışlap bilecek däl. Hiç kaçan.
Seni hiç kaçan bağışlamarım. Dünyanı verseňem seni hiç kaçan bağışlamarım. Hiç kaçan. Hiç kaçan. Melek dayda, Murat dayım kutularım ka. İnşallah Efe. Ne deyip bolsa gowlasın. Yöne men göwnüme kutulmajak ýaly. Efe, han goý gepleme näsaň ýaly beýle diýilmeýär bala. Näme bolýaka? Lukman! Lukman! Lukman dayı! Melek hanım. Eýgilik mi Zeynep näme boldy? Öýüň Melek hanım. Öýüň elden gidip barýar, öýüň satýarlar. Hawa! Näme bolýar oglum? Näme diýäňiz? Hanım päskel bermeň. Hadaplaşy işleri geçirilýär. Näme üçin, näme sebäpli? Murat ýalyň etdiň ogluňmy? Hawa! Oňa sen kepilliňizde berilen kart hadaplaşma arkaly ýygyny alynýar. Ýöne näçe wagt bolupdyr? 4 ýyllaryň köp wagt bolupdyr. Ýöneň ähmeti ýok. Esasat berilen möhlet bolupdyr. Eteňiz şikayet gaýetine ýetutup bilerdiňiz. Hakly uçuwe. Murat, ulu operasiýan başdan geçirdi oglum. Häzir ölüm bile ýakalaşýar. Maňa bolmany 2 gün bir berin. Men bergimiziň bir bölegini tapjak bolaýyn. Gara gyşyň içinde bizi köçe taşlamaň. Biz bergisine jura adamlardyr. Dowam ediverin. Gerek bolan zatlar allar. Gyzym, hanım, kulak as. Murat men oglum. Dogry, bergisi bolmak ahmal. Men ýokdur diýem oga. Oň bergisi men bergim. Ýöne bize 2 gün möhlet ber. 2 gün balam. Şulay al Gasymdan aýyrsaňyzlar. Hanım haýyş edýän gidiň. Boli ha boli. Näme üçin? Näme sebäpden beýle gaharlanýaňyz? Muny gitdi oğlundan. Muratdan sonra. Siz dowam ediverin. Oğlum. Murat. Balam. Ece. On günden soň. Ne hili gowy? Oğlum, gaty gowy. Ece senen bir zat sorajak. Doğru balam. Beýlekiler nirede? Näme üçin olar berdi? Hiç kim mecbur değerli olin bilmedim de gelerler öýdýädim. Merwe de ýok. Sen meni bağlacığımdan mahrum ettin. Menem seni söýgüňden mahrum ederim, Murat. Çatrak, silkelemeň. Tiýdirek bolun. Uy, geçdigi bordun, çykdyňyzmy? Tag bol men bir zat soramakçy. Baş üstüne. Şepaatçy Merwe nirede? Ol işine çetleşdirildi. Näme üçin? Siz näme taglanyňyzdan soň gaty täsire düşdi. İşte kemçilik goýber ugrady. Hatda bir näse şofer aly tat ölüpdim. Oň işi derňe berildi. Gaýdyp bir işte işlemek kyn bolar. Borda derdiňiziň sowullygy bolsun. Ey Allah, men yeni näme diýipdirin? Men derarly, yene men derarly. Bardat men sebäpli bolýar. Bardat bir şey çykardym men. Dur oglum, dur. Men akylly oglum. Bardat gowlaşar. Sen gaýgatma balam. Allah ýol berse düzelşer. Sen janyň saga balam. Şoňa şükür edeli. İsat şo. Ece bir nire var ya. Beýmez bu tarapda ahyryn. Ece näme boldy? Näme gurlaň ok?
Etli wagt öýmede gidip bilmers oglum. Näme üçin? Ede jogap berdine näme üçin diýen? Oy näme oglum, gaharlanmasana dur. Köýneden bergimiz bar eken, götürüm köpelipdir. Şeýle bana soň aklawçy. Ýöne berat bolmady ahry. Bergül gurrun ýerden çykdy. Onu soňa bar bolsa bererse, beýle ýagdaýda öýden çykarmak duýgy nähir bolýar? Gideli gurulaşaly. Gürleşel oglum. Ýöne ilki seni bir yerleşdireýin, biraz diýinçiň al. Nira Zeynep daýdan ham. Aýtsa neje? Şahmardana merwetmi? Nira gidip barýar? Sonanka. Olmaz. Yok. Olmaz. Men beýderýär näme etdim? Ey Allah'ım. Allah'can gitmen sona oýna gitjekdi al köçede ýatanmyl gitmen. Aýyp bar oglum. Kyn günne bir de kapysyny açdy. Beýle diýmede. Ýöne eje. Kesirlik etme oglum. Ýör hani. Eje dükanyň üstünden gideli. Dükanyň üstünden gideli. Onda dükana da birat bolup durda. Oglum, dur. Şäher ýakybligi. Umumy araçyl gün sebäpli. 3 gün bäri ýapyk. Nähil beýle bolýar? Bir de barlygyny tejelerini hemmesini berdi-de, Ibrahim ağa nirede. Habar ýok oglum. Dükkan ýapylandan soň göremjek. Muň bir emmaty bolaýmaly. Munça zat bir wada tötäniň gabat gelip bilmedi. Bir aýal bar. Üýümizde möhürlänlerini gördüm. Şo ýerde. Kim ol? Bilemok, baý aýal öze. Şomy? Ýagşyla won bizden näme han tamam? Bizden näl? Senden. Bu zatlaň barynyň sebäpkäri senden aýtdy oglum. Kimeje? Kim ol? Ady näme? Men diňe onu öýde gördüm. Bu zatlar bilen baglanşygynyň bardygyny bilemsoga. Men onu ýazmanyklarym. Kimden arklajak oglum? Her adam bolsa adım terkerde bir zatdyr bilýändir. Gitme oglum. Asymyň ýanyna barma. Günnüňiz haýyr. Günüňiz haýyr. Adım terkerden ýanyna barjaktym. O ýokmy? Ýok. Nerede-ka? Gysal gerekdi. Kırk 48. Dinleýär. 45-48 kenara barýan çatyrykda çyry işlän ok. Degişli işgärlere habar beriň. Onsoňam kenara ýolla ýol herekçiligi barada habar geldi. Ýol hereketi togtapdyr. Şo ýere gyssaly suratda topar uradym. Düşnükli 45-48 kulak atýar. Terkerdem? Aha, inim, gelme golayma. Näme üçin terkerdem? Muny kim etdi? Kim eden bir diýen onu? Kim etsin? Ödüm gaddym, ödüm düşdüm. Sen ýediň düşüp, halar taramakdan ýa edarany ödeme düşman etdim. Inni meni bölümi diýeniňim göreti gelen ok. Terkerdem. Munça terslik bir ýerde gabat gelip bilmez. Bizim öýümüz dukan, siziň ýagdaýyňyz tütänin bolup bilmez. Muny ýokman biriniň eli bolmaly. Hawa, muny bire diýendir. O da özüňden başga hiç kim däl. Men gynanyp duram ok. Ne paga çykmaga näme galdy? Ýöne gyýdym. Sen oňa da diýen berýäň Murat. Size diýen etirmek kuýumda da ýokdy terkerdem. Bolly gepi köpeltmenni, bolly gepi doltma. Mümkin bolsa bize ağır verme. Maňa da merwada. Aha, sen bize diýanyň ýetip başlady. Ýa-da kömege diýip öýdüm diýanyň galdym. Gyýdym sen derhal işini ýitirdi. Görünme gözüme inim, inni görünme. Merve, aç kapyny. Menden ýüze urma, haýşe diýen aç. Merve. Salam Murat. Geçti gördüm. Sen nirede, nämeler bolýar? Men düşünemokla. Hiç zat bolanok. İşten çetleştirdiler. Näme üçin? Sen gowy epaga çahyry. Diýmek beýle dällermi? Yok. Bu zatdan arkasında başka bir zat var, adam var. Men hiç kimden öremek Murat.
Ýalňyşyma düşünýän. Hem ýalňyşyň nämemiş? Ýok, iýlen göremok. Ýür biraz gezmeli, gürleşer. Taýýarlanmaly işim bar Murat, bagyşla. O nämen taýýarlygy, näme boldy? Manise gitjek. Atamyň ýanyna. Barla utorýança berde bolasym gelenok. Gitjekmi? Wagtlaýyn. Onna tagaman ötüp gel. Murat. Gutulunma begenýän. Minnettar. Dogrusu süýji bolanlar. Barny elin edenlerin. Elin özüň dert görmesin gyýdym. Men gan batysmy göterer. Uy, o barada pikirim etmendirin. Dur detini bir açık pişireyin durun. Uy, çağalar yeri yutup seni açıqamsın. Murat. Taçan başına geçsene. Bar pikiringde mi diyat dolar? Ha bolsun ha. İştem ýok. Köp çykdy edipdiň. Nahardan soň süýjüligim taýýarladym. Oğlum, eçen hatyrasyna bir kagazlyk ýeý. Askynyň bolmaz. Men çaý edip gelin bolýarmy? Ece. Suna hiç tat bolmandyra. Men näbileýin oğlum, näme bir zat bolmalymy? Ýoklu. Ýöne bir hil düşnükli zatlara bolýar. Agayt kim kağayfi? Hova. Berta atla olmaz. Näme? Nädip bary? Bolýa.
doğursa bärik gaýtmak gaty kıyın düşdi ýöne. Gepim köpertme mutuna gelen ok. Häzir näme işleýärler? Edil aýtşyňy diýýär. Öýme goýberdim. Biraz şuw etdi. Ýöne men elbetde urun tapdym. Heni dag näme görýän Muratbek? Başa gaýlyk inne başlar. Dünýäni enne puşman etdirer. Elbetde senem muň üçin näme zerur bolsa etmeli bolsun. Birden biläýse, hiç zadam bilmez. Onun armalmak üçin Allah'am nähil kömek eden bolsa, inniki işlemde de netip bolsa kömek eder. Onu ne edip tapdyňyz? Häzir gitdi, hiç zat bolmadyk ýer dowam etber. Seni özüm çağırar. Murat size näme etdi? Gidip bilersiň şuna. Murat! Men biletim gelýän dada derdim. Ýeke jeýren sözläýdiň dilim opurur. Ýekan howluk ban ýeke adam tapdyrman gurrun berersin. İkimiz görleşmeli. Muny sen etdim. Men tuğ edip bilmejegim bilýän ýöne sen derarly öýsüz galdyk. Sewda işiňiziň çödülerini begendim. Tedewren minnetdar. Endi men diýänme geçeliň. Murat ýalňyz. Gurrun edilen bergi. Siz zerur maglumatlarmaňa ýetirin, galanny özüm çöderim. Ertir başym sokor ýal tönök tapata sewdaňyzyň nädip ýatyrlaryna da düşünmän çykalarsynız. Dökanam sen möhürletdim. Leyla hanım. Hawa, iş bitti. Ertir ýerdenki barlygda hukman möhürlenler. Ağzım terkirdenim bana kömek edemedin sen çetleştirdin. Ýöne iň gynanýan ýerim Merwe. Ha şunda bolýan ýalňyşdyň. Taýynançdym. Ýöne ol onsuzam özi üçin gerek sebäpler döredipdir. Görgüljuk, o sen baş ucundan aýrylman üçin işden kowuldy. Sen nähili bagt üçin. Näme? Möntiren bolma. Aglamakdan ýaňa gözlerini ýataga tanjym edip bilmejek derejede çiýişipdir. Kuwanyp bilersiň. Bulatlara gow öwrenipsiň. Suna ýylana bulanypsyň. Ýöne şo ziýan ýetiren adamyň hiç el ýadygynyň ýokdugyny bolýan anyklamansyň. Men etdim muny men.
Taňa nämeden bolsam, olar däl men etdim muny. Şol adamlara edep berýär men näme etdim? Näme etdim diýäňmi? Çaltırak bolun, yollaşlar. Şu öýmede giren ýejen ýakallym. Soňam ölen bolsam gowwordy diýdiren operasiýany başdan geçirdim. Hanım, aynan tamam aýtmaly boljak. Gaýdyp sizin çağanyr bolmaly. Lukmanyň çağany yitirdik diýen sözi gulagymda ýanglanyp durdy. Çağany yitirdik. Gaýdym, çağaňyz bolmaz. Hiç haçan bolmaz diýdi. Beýle ýalňyzlygy diňe hyýalyňy getirip bolar. Heniz bir aýlykka düşen bäbegiň keşbini gödegine getirmek. Muňa sen düşünmersiň. Bardat gutorupdy. Diýeri ýeke södem galmanly. Ýeke södem. Şoňa düşünýäňmi? Hiç ýerine düşünüp bilmerdim. Ýöne bu teň jedalanyrmajaň aňladan ok düşünýäňmi? Iň bolmana çäresizlik nämedigini bilersiň. Innem gitdi, taýýarlyk gör. Hyýalyňy da getirip bilmejek belalarga taýýarlyk gör. Ýa-da meni öldür. Häzir. Şu ýerde. Sebäbi ölýänçem seni ýerlemam goýman. Allah can, maňa ömür bereniň üçin taňa şükür edýän. Maňa barýan ýolumda ilerlemegi nesip etdireniň üçin şükürler bolsun. Aklym, ýüregim kyn günne kömek et maňa, ýol görköz. Sen benden üçin men sebäp bolan edetlemiň öňüni bagla, ey Allah'ım. Meni ýigrenýän adamyň nädip ötünjüni alaýyn. Maňa özüň kömek etmeseň, men olaň razylygyny nädip alaryn? Herkirdem. Ahaw, saňa bärik gelme diýilmedimi? Bira paýgasy bolan bolsaň beýle işler başymda düşmezdi. Herkirdem, aýtjak zadym bar. Mehum bolmasa, ograsyna men bar mejbur etmägiri. Derdiň hol agajaýyt barda. Bäri ýapyp beleden aýlan.
Beleden. Ey Hudaý, näme bollay? Ýany oda girdi ödýän. İşin oňuna bordun gardaş, ýany oda çykarmady kanynda. Ýaň bire bardy. Aho, uçorun uçormonu wala. Bärik berany şahsiýetnämäň ber. Çatrak bol gardaş, hani? Hürjelik ygtyýarnamaty. Getirverik ber. Yoğul maden. Näme ölüm ogulugyan? Men? Kim? Taňa näme? Yoğul maden. Lila madeniň äri. Sen hodurmy gardaş? Sen näme çeýnýän aglamda? Hiçta. Ygtyýarnaman gitdi ýoly, bähit bolsun. Bay bo işime de köpelli. Inni bir adamı da ayırmalı olaýmasa. Herkerdem hayp bor. Goşulma şarpy ýerdim. Ömrüme tegmil düşürmem, ýene edim gürleýän ay. Tegmen bolmanda meni akideýin. Onsa ygtyýarnamasyny aldyňa. Yer bolýa da, bula boljak. Bolmanda senden halat bolarna al. Ýörüň hani ýowuzmadan. Ýene Allah maňa duşurdy. Arasy howa kem yaramaz. Bu atlara men unaka. Sizin şeýle ýagdaýa düşmeňizde dinden unaka. Oho, begim, ütgeşik tuğlara maçayınmı he? Näme bolýara? Men ýeke ýaşaýan. Sen işedinmelimi? Bu ýer ýaşaýan köçeleň ýallallar. Çagy bolsaň hetdiň tana. Gitseň owarra bol. Näme bolýar gyzym? Ýokla oňa bir kagy söz diýdim. Düňdörlük bitdi. Olar köçä öwrenşipdirler. Melek hanym. Bolmady işwelimi? O özüň köçäkmi? Yusuf! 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 Şo gece ayarymda hastahana menek etdim. Amana şoň bilen günäm ýemläjek ýaly. 7 ýyl. Tegelek 7 ýyl. Ondan her gün Leyla hanymyň gahary bar ham mewjatdyr. Ýaşan her bir pursatynda menden araljak pursady barada hyýaly ötüp geçirdi. Hak edipdir. Dogry edipdir. Deve meniň ene bolmak okuýuny elimden aldy. Hayvan harambada. Sen nähili adam? Ömrümüzi kul ettin. Ömrümüzi kule vurdun. Ömrümüzi kul ettin. Ömrümüzi kul ettin. Ömrümüzi kul ettin. Yok, men ýalňyşym. Meni helak ettin. Men ýalňyşym. Men ýalňyşym. Men ýalňyşym. Men ýalňyşym. Men ýalňyşym, şo gece içipdim.
Görüp bilmän soňum içdim. Men haywan. Ayalım, agraýa ayalım menden kömek sorady. Men turara, yerimden galary gurbat tapmadım. Men haywan. Men haywan. Men ýalňysym. Men näle adam ha? Men näle adam aýtsana. Ýowuz bek. Hiç açan hiç udar üçin hiç därler. Ýa-da da sen puşman etsen bolýar. Puşman edýänmi? Awa puşman edýärler. Ýöne soňly näme ütgeýär ha? Başlamada. Oň bagyşlamagy sen näme etjeňni bagly. Elbetde menem. Hala kap. Hani pökküyü noklasana maňa. Al. Ýirekdaý. Hani. Leyla hanım yerli. Leyla hanım yerli. Leyla hanım yerli. Salam. Hoş geldin. Hani al hani. Görme peden hem getirdim. Leyla ýeji. Çigillemcan. Sen meni gowuraň okmy? Hawa gorýan. Beýle bolsa gaty gowurýan dälsiň-de. Näme üçin beýdiň balajyk? Sebäbi ören gowurýan bolsaň öýüňe giderdiň. Ýöne men äkitjek. Ýöne saň aýtdym, häzir ýaram ok. Gowulaşyň äkiderim bolýarmy? Niräňi dagyrýar Leyla ýeji? Men pikirimçe diňe äriniň bejer almagy ýeterlik däl, Murat. Leyla hanym diýen aýalyňam bejer almagy hukman gerek. Gahar edip näsaglany görünüp dur. Ýatdan çykmajak ruh şiket alypdyr. Ol bejer almasa netije bolmaz. Onno şu meselede senden kömek soradym näme? Menin şepagy döýäsdäl ahry. Merwe sen işiňe gaýdyp barardyň. Taň aýdýan bu işler hemmämiziň başymyza men zararly geldi. Munyňdan päklenmeň orun taparyn. Leyla hanym, Murat, beýlekiler bilem ok. Ýöne öz başyma düşen işe diňe özüm sebäpkär. Men özüm şuňa düşün. Garaş, häzir saňa bir hünär meniň belgisini bereýin. Bu meselede ören ökdi. Ýowuz bege kömek eder. Görýän bolyn, öň köp gezek bejeri almagy synanşypsyňyz. Hawa ýöne hiç biri kömek etmedi. Ýaşy näme üçin ýowuz? Türkiýanyň iň gowlukmanlaryny görüpsiňiz. Şonda da bolmandyr. Munyň sebäbine göz ýetirsek, ullakan ädim ätdigimiz bolar. Sebäbini anyk bilmegimiz gerek. Ýowuz. Sebäbi Lukman bek. Men ejid adam. Şeýle bir ejid boly. Muny aýalyma da aýtmagy özümde gaýrat tapmadym. Hemişe ýaşardym. Belki olum bilmän ýörendir. Şoň üçin barhadaşlaşdyk. Ýaşy, häzir näme etdi? Hakykatdan puşman edýän bir adam bilen tanışdym. Öň jinädeden. Ýowuz, näme boldy, näme ketdi? Leyla, maňa gulak as. Näme bolýar? Gatýado, bagymrak ýatasym gelýär, ruhsat berermi? Yok Leyla. Sen maňa ruhsat ber. Men diňle. Mundan 7 ýyl şu gece öýümde ogry girenne. Şagam düşen ýejesmi? Meni kömege çağırıpdyň. Turmadym. Saňa kömek etip bilmedim. Köp wagt geçdi. Yok. Biz henidem şu gecede ýaşaýar. Häzirim şu gecede ýaşap ber. Gıygırşıpdyk, ýadyňa düşýärmi? Gaharlym. Gidip içdim. Hemişeki ýaly. Hemişe gaçşym ýaly. Şu gece terhoşdum. Saňa kömek edip bilmedim. Şu ogryň jenaýatyny paýlaşdym. Soňam gaçdym.
Emise. İçki men üçün elmi dama kaçıp atılgı boldy. Ýöne şu gün bir karara geldim. Şu gün täze bir durmuşa başlamak isleýän. Bana kömek etmen haýş edýän edidim. Duydan tadı özgörüşün sebäbini bilip bolmazmy? Şoň bilen tanışdym. Kim bilen? Şu ogry bilen, Murat Ýalňyz bilen. Leyla, Sen bilen gürleşek däl ýoğuz. Nädip beýdip bilýän? Ol adam biziň düşmanymyz ahry. ýöne o puşman edýärler. Onna barda jinayetçiň puşmanyna goşul. Taňa näme bolan bolsa olardan görme men etdim. Meni gowarýan bolsaň öýüňize giderdim. Şu täze bir durmuşa başladym dedi. Bana kömek etmen haýş edýär. Ölümden halat etdim. Ölümden halat etseňem hiç sadaýdyň okla sen. Sen kim bolsun? Hiç kimem däl. Ejeň kakan kim? Ferhat korkma, olara erwet sadaýtman. Aýdybam bilmersiň. Olar aradan çykdy. Onna sen nerede ýaşaýan? Ay onna munna ýaşaýar. Asla gynanaň okmy? Meýle aňsada aýdaýdym. Allah başma düşen işlerden habar ýokdur öýdýän bardyr. Men düzetçhanadan goraýam, goraýa. Näme deýin ýaşap ýör? Men bile gidermin. Nire? Barara ýeriň bolmasa, bolmanna biraz bizde ýaşarsyň. Nide oğlum? Köçede. Bu kim? O bundan beýle biz bile ýaşar. Näme üçin beýle? O şu gün meni ölümden halat etdi. Maňa Ferhat, Murat bilen görleşip göýberen samsaklaryny düzetmek üçin ahyrky hedek mümkinçilik berýän. Hyýalyňa gelmejek pul, şo dükan. Şo dükan gerek. Şo dükan gerek diýen. Hawa. Näme zerur bolsa? Bular maňamy? Hawa sag bolun. Maňa gapyňyzy açanyňyz üçin. Gaýtarjak bolmak näme gerek? Ýöne sizem janyňyzy halat edemsoň meni öýüňize çagyrdyňyz da. Köp sag bol. Sen nähil edepli. Bu edek gurbulaşaýmasa suna. Şu işi bellet. Kömek gerekmi? Onna bile deli. Eger hyýanatçylygy berip höwüsek bolsaň hökman hyýanet edersiň. Ýöne şoňa. Häzir bolsa gulagyň gatyra aç. Men çağamy ýitirmedik bolsam şol otogda ýaşamaly. Wahy, otog atowadan boljak eken. Hawa. Hemme zat gowy boljakdy. Ýöne gitdi. Welel ýok, özüňiz bar ahry. Janyňyz sag. Läni işiňizi edip bilýäňiz. Yusuf, sen bizde ýaşa ber. Maňa dogan bolarsyň. Men çegilemim bar.
Keçecik gıyjagat. O sana jygy bolar. Bolýarmy? Näme boldy? Näme üçin bärik geldim? Biziň kişowla ya. Heni barlap başlamakak diýenmiz boljak. Murat dükkan satjagyny aýtdy. Ol adam dükkanına garaşýar. Ol adam biler. Murat'a tuzağa düşürmek üçin altymyza ýürüň kız sanaly, ýürüň. Bolýarmy? Gideli. Oň ýeködi, bir çaldyrak. Şuna näme boldy? Leyla kızım, şu yere senle geldin. Bir zat aýtsam bolarmy? Oglum bağışla diýjek bolýan dämi? Yok kızım, o sen vicdanın işi. Yönümü senin razıydırım. Özüm üçinem, oğlum üçinem razıydırım. Sen başına düşen iş hemmämiz gynanyrdy balam. Sebäbi yetkin nämedigin hemmämiz azda känne bilýäs. Jogapkärçilik bilmeýän kaka derarly näçe ýyllap oglumdan aýrylym. Ölümi dirimi ýaşap ýörüm bilmedim. Diňe ýaşy dilegde boldum kızım. Men gıydym ejetinem tanap yetişmedi. Pahir yaş başına aradan çıktı. Näme bolunu düşünmän galyp. Atalyk ýyl bolup ýaşap şu günlere geldik. Ýöne ejetiniň ýoklugy hemişe bellerde durdy. Eret, gıydym. Şoň üçin taňa gaty gowy düşünýän. Sen ýerinde bolsam belki menem sen edeni ederdim. Düşman haýanaty ýoň çöregine el goýurdum. Men taňa hiç taýdyp biljek däl gıydym. Arsyl Allah'dandyr. Bu dükkanı yaptırdım deyip taňa gahar edip biljek däl. Ýöne bu garybyň ýagdaýy barada oýlanyp gördüm. Öýse udarsyz goýanyňy degýärmi diýdim öz ýanymdan. Ol ejedini hiç açan görmedi. Sebäbi ýurdun täzelidi görgüli. Kakadam tutsuhanada. Hem ýary bu çağa pulunu da baýrynyp bilmedi. Ýöne kakasynyň tapşyrmagy bilen Muradyň eline hem kuluşok edip ýok etjek bolýan Muradyň eline galdy. Murad hem beterim edip bilmeň ahmal. Ýöne soň bu biçara näme diýjek? Bol adamlar näde aýdyň? Ödüňe moňat ýaşaýan. Muradaga irwet diýen. O bolmanla puşman edýär. Toba ýoluna düşüpdir. Sen ona meden ol. Yusuf. Yusuf dur. Yusuf. Yusuf. Yusuf ayak çek. Yusuf ulagaz. Asjak der. Sen dogryň aýdyň. Sebäbi üçin ýigrençden doly. Başyma düşen iş görüňokmy? Men ejem kakam ýok. Üstlesem hemmelere düşman bolaýmaly bolaýynmy? Bolma. Sen eje bolup bilmersiň. Maňa da çigilleme de, sen ýüregiň daşýaly. Yusuf, bäriňe bak. Yusuf! Leyla daýdy. Maňa kömek et. Maňa kömek et. Kömek et. Kömek et. Aýgy deredat ýok. İnşallah oğlum. Ölümden halas etdi. Men oňa ýüregi aty diýdim bolyn. Allah öz merhemetini hiç kimin kalbından ansat aýrýan näler balam. Diňe biziň özümiz nefsimizden asqyn gelýär. Merwe, işe çıktın mı?
Yok Murat, çak edişim ýaly. İşten çetleştirmek barada karar tasdiklendi. O nähil beýle bolýar? Bek gürleşip ýagdaýy düşündirer. Yok Murat, gerekler. Häzirki ýagdaýym hasgowy görüşür. Merwe, Murat, Leyla sen görjek diye. Sizi gatyak vermedim. Bir zarbada dagar gidersiňiz diýip oýlandım. Dagap Murady ýeki goýarsyňyz ötdim. Ýöne beýtmediňiz. Menden asla gorkmadyňyz. Zalyma boyun egmediňiz. özüňizi beýderek gynama. Size zalim däl. Diňe ýüregi ýaraly ene diýip bolar. Sen ömrümde duş gelen iň gaýratly adam ekeniň Murat Ýalňyz. Ýöne asla ýalňyz däl ekeniň. Sen şalaryň gözü gitjek maşgalaň bar. Maňa hakykaty görkezdiňiz. Siziň edeniňiziň aňyrtynda çykyp bilmen. Eger maňa bergiň mar bolsa men onu geçýän. Menem geçýän. Menem radydyr. Menem rady. Murat, menem senden radydyr. Allah sen kömeň bilen menden birini aldy. İkisini berdi. Yusuf, Ferit, bu çigillem. Leyla, Ferit sen ejine al gowy. Menem onu gowy. Men sebäpli tas helak bolupdyň. Ýok. Öz ýalňyşym sebäpli helak bolýardym. Sen maňa hakykaty görkezdiň. Men taşlap gitme bolýarmy? Çağalar. Bir taşlama. Kaka, sen ýeki goýan üçin gaharlanma bolýarmy? Gitmeli bolma. Bilýän. Sag ol. Tagamam bar gaýrym. Merwe gitme. Murat beýtme, bu adalatdylar. Taňa gitmek hukman näle? Çözülmejek zat ýokdur. Näme bolan bolsa özüň münäker. Taňa düşünýän. Ýöne men gitmeli. Ýene men sebäpli. Ýene men sebäpli. Ýok, muňa sen münäker däl. Özüm ýalňyşdym. Hawa seni haýgydyp etdim. Ýöne özüm etdim, gynanma. Hiç zat etmek gerekdir. Düşündiň Murat? Gerek däldir. Ýöne men ölsýän. Näme isleýän Murat? Meni ýalňyz goýma. Meni ýalňyzlyga sürgün etme. Merwe gitme haýyş edýän, meni taşlama. Ikimi durmuş gurar.